bilmezmin. Galam alıp namany gönderdigim bilmezmin. Efsun urup hüt-hütü inderdigim bilmezmin. Arş üstüne gallarıp mündürdigim bilmezmin. 4 gece 3 gün alap dindirdigim bilmezmin. Eşek münüp İsa'dek yellirdigim bilmezmin. Mecnun gibi sahrada yığlay gezdigim. Varka kimin gülşadan ölüp umyduzdigim. Joşkunu verip ışkodi gaynap gazdigim. Gözüm yaşın merjendey düdüm düzdigim. Şibli kimin bir dağı yannırdigim bilmezmin. Hüt kimin perengden çın maçına bardigim. Bağ içinde bulkisin saçın açıp gördüğüm. Süleyman'ın tahtından sözläp habar berdigim. Guş gonsun deyip başıma bil hengin gurduğum. Çarşembe gün çäş wagty gondurduğum bilmezmin. Surahının arkasına Mecnun gurdu jadyny. Bismillah deyip başladı. Çağırdı ustadyny. Haktan gayrı bir kimse eşitmedi dadyny. 40 kaşık nagra çekip şuwla urdu oduny. Göz yaşımdan suwalyp sönnürdigim bilmezmin. Şirvan hanyň söwdasy ne ajaýyp söwdadyr. Gallan bu yanadırsa kıyamat günü rısvadır. 120 sap görläp her sapda 1000 gowadyr. Aşıklık bir joşkundur. Akmal daşkın deryadır. Bir jurgodan 40 aşık gannırdigim bilmezmin. Yetilmemiş şunkarım gamış ganat ak türpök. Dünya meni taýdyrdy. Bir yanım etdi gurpök. Pelek alwayn bular. Tartar gan goýmaz toprak. Her tikenden 100 gussa. Her 40 güllen bir yaprak. Dağı daş eleyip öndürdigim bilmezmin. Mağtım ulu aýdýar 9 pelek söhresi, 7 ýyllyk gardaşy, aýyň günüň parasy, nury didäm ýagtysy, ak gözümiň garasy, ab zemzem çeşmesi, Safa Merwe arasy, Süleyman dek ähtimi synnyrdigim bilmezmin.